Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow 14-nji iýuny Aşgabatdaky maslahatlar köşküne ýaşar bilen duşup ýurdun. Ýaşar siýasatyna käbir üýtgeşmeleri, ýaşar üçin kanun taýdan täze mümkinçilikleri teklip etdi. Döwlet medeniýetiniň bu baradaky habary uzun we çylsyrymly. Şonuň üçin biz Türkmenistana ýaşar üçin teklip edilen täze mümkinçilikleri gyýyskalyp dinleýijilerimize ýetirýäris we ýa-ni täze mümkinçilikler boýunça synçy bilen pikir alşarys. Birinjilik bilen Türkmenistanyň sport we ýaşar siýasat ministrliginiň ýaşar siýasaty babatdaky ygtyýarlyklar Türkmenistanyň bilim ministrligine geçiriler. Ikinciden ýaşaryň arasyna türkmen milli ýöreliglerine laýyk gelýän wagt nesihat işleri ýaýwanlandyrlar. Ýaşlar taryhy we medeni mirasy, daşky gurşuby goramagy höwetlendirler. Ýaşlaryň arasyna telekeçiligi ösdürmegiň guraly işlenip düzüler we haýsydyr bir kärhananyň 75 götürüm ýaşlardan ibaret bolsa, ol kärhana ýaşlar kärhanasy adlandyrlar. Ýaşlar kärhanalary türli ýeňilliklerden peýdalanýar. Ýaşlaryň tehnologik ösüşlerden ýygy galmadylygy üçin bilim edaralaryna ýöreti internet merkezleri dörediler. Bilim edarasyny tamamlanan ýaňy işe kabul edilen ýaş hünärmenleriň girdeji salgydyny zähmet döwrüniň 1-nji ýylyna bellenen kadasyndan 50 götürüm, 2-nji we 3-nji ýylyna 25 götürüm ýeňillikli tölemegiň tertibi kesgitlenir. Orta mektebi tamamlanan oglanlar ýokary okuwa synaşmak şerti bilen 1 ýyl giç harbygullyga çagyrlar. Ex-prezidentiň ýaşlar bilen geçiren maslahatyny esasan 7 teklip öňe saýlanýar. Döwlet medeniýeti Türkmenistanyň ýaşlar üçin giň mümkinçilikleriň döredilýänini aýdýar. Ýöne 10 miňlerçe türkmen ýaşlary daşary ýurtlarda, hususan Türkiýede eklen üçin agyr şertlerde zähmet çekýär. Halbertide çağlar baglarynyň ýokary hujaýlaryna, ol ýerden iş yerlerine çeni ýaýran para bermit ýaşlaryň adalaty bolan onunjyna zar burýar. Şeýle kynçylyklaryň fonuny Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýaşlar siýasaty babatda teklip edýän başlangyçlary nä derejede üstünlük gazanyp biler? Biz şu soraga jogap gözläp Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Haly bilen telefon arkaly söhbetdeşlik geçirdik. Dünýä türkmenleriniň bu sany Türkmenistanyň ýaşlar siýasatyna gönükdirilýär. Azatlyk Radiosynyň azathabar.com şeýle-de Türkmenistandaky pitikli beýlik web saytlara Sayfon 3 proxy ulgamy arkaly bökdönsiz girip bilersiňiz. Munuň üçin proxy ulgamyny sayfon3.com ýagny p-s-i-p-h-o-n-3.com web saytyndan kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza indirip gurnaň. Sayfon siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçin edýär. Sayfon 3 arkaly Türkmenistandan günde 1,5 million gezek peýdalanylyp, ýurtdaky pitikli saytlara girilýär. Sayfon 3 dowamly täzelenýär. Şol sebäpli ony p-s-i-p-h-o-n-3.com sayfon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutmaň. Hudaýberde ex-prezident Gurbanuly Berdimuhammedow halk maslahatynyň başlygy hökmüne ýurdun ýaşar siýasaty babatdaky kanunçylygyna bir topar üýtgetmeler teklip etdi. Ýa-ni şol teklipleriň käbirini aglap geçdik. Ilki bilen şu teklipleri durmuşa geçirmek mümkinçiliklerine näme hil garaýaňyz? Ol teklipler halk maslahatynyň başlygynyň aýdyşy ýaly amaly aşarmy, aşmazmy ol belli däl. Ýöne ýaşlar meselesine üns berilmegi möhüm ýagdaý ýurdun zeruriýeti. Sebäbi erkekli gün gönden göni ýaşlaryň hyzmatyna bagly bolup durýar. Ýaşlaryň ukuýugyna bagly. Şonuň üçin hem olara täze kadrlar gerek, täze adamlar gerek, täze iş bilýän, işleri urukturup biljek adamlar gerek. Şonuň üçin hökümet häzirki döwürde ýaşlar siýasatyna dolanyp gelýär. Ýaşlaryň bir neme gadryny bilýändigini aýdýar, hem ýaşlary şol işler üçin höweslendirmäge çalyşýar. Bu ýerde ýurdun zeruriýeti ýaşlar baradaky aladadan has öňde durýar.
Ex-prezidentin ýaşy bilen duşuryna ýene-de milli mesele gozgoldy we milli ýörelgileri esaslanýan döwlet siýasaty, ýaşlar siýasaty ýene bir gezek göterilýänini Berdimuhammedow ýaşlary watan söýüjlige çağırdy. Beýlik tarapdan ýaşlar ýokary hujaýyna girmekde, harbygurlyk borjuny ýerine ýetirmekde ýa-da işe ýerleşmekde inni onur çylbäri durly kynçylykları başdan geçirýär. Şeýle kynçylyklaryň fonuny ýaşlaryň öndürüjüligine, olaryň ruhy we beden taýdan sagdan ösüp ýetişmeklerine milli ýörelgiler näme derejede täsir edip biler? Bir elbette kıyın mesele sebebi yönü aydının bilen propaganda bilen milli duygulary östürip bolanok. Sebebi şol adamın özüne, watanyna, yerine, ýurduna, hem türek daşyna hormat bolmaly, syla bolmaly. Eger men ýalňyşmasam, Sowet Arabistanyna ýetişen ýaşlar yerli gyýda öýlense, şol yerin raýaty bolan gyýda öýlense, şol maşgala, ýaş maşgala pul kömegini berýärler, şolar ýaly ýardam edýärler. Egerde hökümetde şolar ýaly ýardamlar bolsa, onda olar öz ýurduny, öz hökümetini il günni söýür. Ýöne olara ýaşamaga şert bolmasa, iş yerler bolmasa, okuw jaýlary ummasyz agyr paralar talap edýän bolsa, onda olarda milli duygulary oýurmak, watana bolan söýgüni güýçlendirmek kıyın bolar. Ondan beýleki bir mesele harby gulluk meselesi. Olam şeýle daşary ýurtlarda harby gulluga alýanlary gyzyklandyrýarlar. Ýaşlaryň öz bähidi bilen meselem kredit pul almak, jaý almak üçin ýa başga bir ulug edinmek üçin alınýan karz pullara berilýän ýeňillikler, beýleki ýeňillikler göz öňünde tutulýar harby gullukda bolanlara. Egerde harby gullukda bolanlara şolar ýaly mümkinçilikler berilse, onda olar harby gullukdan gaçmazdylar. Ýöne häzirki döwürde harby gullukda bolýanlar olar ýaly mümkinçilige däl, hatda iýip içmäge de ýeterlik azyk iýmitleri ýok. Ýygynyň ata-eneleri olara azyk eltmeli, ýygynyň ata-eneleri ýardam edip durmaly, olara pul bermeli we gaýrylar. Meseleni şol tarapdan çösseler, maddi tarapdan çösseler, hem şonu takyk iş ýüzünde amala aşyrsalar, onu ýaşlarda watana bolan söýgü de dörer, gulluk etmek hüwesi de dörer, hem şol ýurdun öz içinde işlemek hüwesi dörer. Indi Hudaý berdi, şu edilen teklip bilen öňe sürülen teklip bilen arasyna meselem telekeçiligi östürmegiň guraly işlenip düzülmeli diýilýär. Haytır bir kärhananyň 70 ýaş götürme ýaşlardyny barat bolsa, o kärhana ýaşlar kärhanasy atlandyrylmaly diýär. Bu ýaşlar kärhanalarına durly ýeňilikler hödürlenmeli diýär. Meselem ýaşlaryň tehnologik ötüşlerden ýyda galmadygy üçin bilim edaralaryna ýürüýte internet merkezleri döredilmeli diýär. Ýa-da meselem ýaňy bir işe başlan ýaş hünärmeniň salgyt tölegi 50 götürüm pes edilýär. Beýleklerden adatdaky işgärlerden 50 götürüm az salgyt tutulýar. Ikinji we üçünji ýylyna 25 götürüm salgyt tölemek teklip edilýär. Ine şular ýaly ütgeşmeler bar. Birem şol ýaňy agdak geçişimde ýaly milli ýörelgilere esaslanýan wagyz nesihat bar. Birem eň soň hökmüne ýaşlar siýasaty ministrliginiň ýaşlar siýasaty ütgeşik, bulam ütgeşik sebäbi ministrligiň ady ýaşlar siýasaty ministrligi ýöne oň ýaşlar siýasaty babatdaky ýetýärliklери bilim ministrligine geçirilmeli diýär. Berdimuhammedow siziň pikiriňizçe Türkmenistanyň ýaşlar siýasaty babatda başga haýsy meseleleri gozgamalydy, ýöne gozgamady? Ol mesele elbette bir ýerde köp ýöne şol salgyt meselesi, ýaşlar kärhanalaryny döretmek meseleleri, şol meseleleri oňyn edipdir, şol gowy ýerine düşüpdir diýip men pikir edýän. Hakykatdan hem ýaşlaryň iş haklaryndan salgytlar az alınsa, ilk başda 50%, soň ýene-de soňky ýyllarda 25%, bir gönüden göni ýaşlaryň işlemegine täsir eder. Ýöne kompýuter meselesinde, häzirki zaman tehnologiýasyny öwrenmek meselesinde merkezler döretmeli diýilýäni ol bir akla sığjak däl. Sebäbi ol kıyın. Sen ol merkeze barıp nähil edip kompýuter öwrenjek. Şonuň üçin hem kompýutere açyklyk bermeli, internete açyklyk berilse, has gowy bolardy, has peýdaly bolardy. Onda her bir ýaş ösdürüm öz öýünde oturan ýerinden internete girip bilerdi, gerekli adyny öwrenerdi hem tälim alardy. Ýöne uly şäherlerde meselem aýdaly Günwatarda işsiz galan adamlara
hökümet pul töleýär. Şonuň bilen birlikde olar kompýuter tehnologiýasyny öwrenmegi teklip edýärler. Olary kompýuter tehnologiýasyny muht öwredýärler. Muht ýöne barsaň bolýar sana olar sana tälim berýärler. Kompýuter tehnologiýasy barada. Bizde şol zatlar gaty pes häzirki döwürde Türkmenistanda kompýuter tehnologiýasynyň mümkinçiligi pes. Owal bilen şonu açmaly ýaşlaryň dünýä garaýşynyň giňelmegi üçin. Ikinciden metbuat serişdeleri, kitap we beýleki ýagny kagazyň ýüzündäki tekstleri okap öwrenmek meseleleri var. Şol babatda da Türkmenistanda çäklilik bar. Meselem Türkmenistanda ýaşap daşary ýurtda çap edilýän jurnala gazetede abuna ýazylmak gaty kyn. Ol Türkmenistanyň öz içinde satylan ok. Şoňa giň mümkinçilik bermeli. Kim daşary ýurt metbuatyna ýazylmak isleýän bolsa, goý ol abuna ýazylsyn, goý onu satyn alsyn. Ýa-da kitap meselesi şeýle, daşary ýurt kitaplary, ilma degişli, hünäre degişli, beýleki ilma degişli kitaplar şolary almany ýaşlarda mümkinçilik bolmaly. Ine şol meseleler şeýle gowy tekliplerin ýanky salgydy azaltmak ýaly oňa tekliplerin hataryna şol meseleler ünsden düşürilipdir dip pikir edýän. Salgyt barada edilen Hudaýberdagy meselem tutuşlugyny ähli büdjet işgärlerinden ýa-da istenlik döwlet karhanasyna ýa-da husus karhanada işleýän adamlardan salgydy düýbünden aýranyna bolan ok. Meselem ýanygyja baý arap ýurtlaryna girdeji salgydy hiç bir raýatdan sorulmaýa. Türkmenistan ýaly energiýa işlerine baý Türkmenistan diňe ýaşlardan näl tutuş ähli işgärlerden girdeji salgydyny almanyny bolmaýam diýen soragym dörýär. Beýlik tarapdan Hudaýberda bizim iň soňky soragym meselem Berdimuhammedow tehnologiýalar asyryny siziň beýlek geçiňiz ýaly ýaşlaryň dünýä bilen aýakdaş ösüp ýetişmekleri we kämilleşmekleri üçin daşary ýurtlardan tejribe import etmek, daşary ýurtlardan ilim bilim import etmek meselelerini gowdgamady. Elbetde bu barada umumy gurrunlar edildi, ýöne anyklanyklar aýdylmady. Şu mesele nähili garaýaňyz? Türkmenistanyň ýapyk siýasaty bilen baglanyşykly ol hakykatdan hem beýleki dünýä ýurtlaryna ösen ýaşlar, kämil ýaşlary işe çagyrýarlar, işe alýarlar. Ine Germaniýa meselem Germaniýa Federativ Respublikasy ilmi taýdan gaty ösen kompýuter tehnologiýasy babatynda da öňde barýan ýurt, ýöne oňa garamazdan daşary ýurtlardan ýaşlary işe alýarlar. Ya-da Günorta Koreýa daşary ýurtlardan ýaşlary işe alýarlar. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna da şeýle siýasat bar. Ýöne Türkmenistanyň meselem daşary ýurtdan okuýply ýaşlary Türkmenistana işe çagyrmak, Türkmenistanyň olary iş bermek mümkinçiligi ýok. Häzirçenli iň bolmanyna Türkmenistanyň ýaşlaryna daşary ýurtlara gidip işlemäge yol açmaly, olara mümkinçilik bermeli, gidip gelmäni. Ýagny olaryň ýoluny yapmaly däl. Şol gadagançylyklar ýaşlaryň döwür bilen aýakdaş gitmegine yaramaz täsir edýär. Onu soň Türkmenistan häzir garaşsyz ýurt, ýagny öz ykdysadyýetini, öz siýasatyny özü dolandyrmaly. Ol bir aýratyn ýurt. Şol ýurtda da gaty köp türlü hünärmen gerek, gaty köp türlü bir iň ýönükli zat çörek öndürmek, çörek senagaty, galla senagatyndan başlap, ýağ senagaty bolsun, beýleki adyk ýönümler bolsun, ýene tehnologiýa, ara gatnaşyk, kommunikasiýa, demir ýol gatnaşyklary, aviasiýa, şularyň ähli ugrundan gowy bilermenler gerek, gowy dil bilýän, hem dünýä tejribesine daýanyp bilýän ýaşlar gerek. Şol ýaşlar eger daşary ýurtlara gitmeseler, olarda şeýle tejribe bolmaz. Olar şol mümkinçilikleri gazanyp bilmezler. Bu zatlaryň ählisi, ýagny ýaşlar siýasaty, diňe söz bilen, wada bereniň bilen amala aşmaýa, onu iş ýüzünde amala aşyrmaly, onu iş ýüzünde ýaşlara ösmäni hem özüni kämilleşdirmäge şert döretmeli. Diňe şol ýagdaýda ýaşlar siýasaty amala aşyp biler. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.